Salam aziz vatandaşlar, salam mehriban yurttaşlar, hoş geldiniz kardeşler. Bizine köpten beri ekrana da çıkıp bilmedik. Şoň üçin sizden şu yerde ötünç soramak isteyen. Sebebi vaktimiz olmadı. Köp zatlara elimiz değmedi. Şoň üçin biz sizin bilen vatandaşlar köp zatları paylaşıp bilmedik. Ine şu bizim ekrana çıkmamızın esas sebeplerinin biri şu Gurucu Meclisiň Milli Halas Etiş Komitetiniň alyp baryp oturan işleri barada biraz düşündürüş işlerini geçireli, hem halkymyza yetireli, hem şu Türkmenistanda täze bir Türkmenistanda guruljak ykdysady reformanyň şolaryň peýdal taraplary, şolary bir ince neme dil bilen, sada dil bilen halkymyza yetireli diýip şunu siziň bilen ýene bir ara geldik. Vatandaşlar, hoş geldiniz hemmäňiz. Täze Türkmenistanda ykdysady reformanyň edilmändiginiň sebebi şunlar, Türkmen vatandaşlarymyz köp zatlardan ejir çeke diýip dolu aýtyp biljekler. Biz sebebi Türkmenistanda birinciden şu ykdysady reformanyň, yer su reformasynyň edilmendigi sebäpli halkymyz köp zatlardan ejir çekýär. Birinji bilen aýtjak zadymyz başlan. Şu Türkmenistanda ilk bilen iýmit ýetmezçiligi, halkymyza iş bilen öpçünçiliginiň ýoklugy, ondan başga da sanasaň sogaby bar. Köp zatlara ykdysady reformanyň ziyany köp zatlara yetirilip dur şu günde. Sebebi Türkmen vatandaşlarymyz yurt daşyna çykmaga nämçin mejbur bolýar diýen sorag bar orta gelýär şu ýerde. Halkymyzyň köp bölegi esasan 100-90 göterimi diýen ýaly yurt daşyna çykmaga höwes bildirýärler. Ýa-da yurt daşyna kaçmaga, yurt daşyndan bir iş gözlemäge özlerine mejbur galýarlar da. Nämçin şu zatlar orta gelipdir şu gün. Muňa sebäpleri Türkmenistanda ykdysady reformanyň, yer su reformasynyň edilmändiginiň sebäpleri diýip düşünýäris biz. Şonam halkymyza biz Gurucu Meclis täze Türkmenistanda şu zatlary hökman ne suratda halkymyza şu yer su reformasyny, ykdysady reformany ýola goýuljak. Şolaram biz şu gepleşigimiziň üstü bilen size yetirmekçi vatandaşlar. Sebebi Türkmenistanda bir işsizlik bar. Birem açlyk, iýmit gıtçylygy bar. Şolar barada öz pikirlerimizi aýdaly. Nämçin Türkmenistanda şol vatandaşlarımıza bir 8 sotuk ýa-da 10 sotuk diýeli. Ýa-da iň köp giň bir mellek aldım diýse 12 sotuk yer, mellek yer paýlanyp berilýär. Şonda da Türkmen vatandaşlarymyz bizim şu 12 sotuk ýeriň içinde bir özüne 2-3 komnatlyca öý gurmak isleýär. Onam näme? Onam şu topraktan, palçyktan gurmaga mejbur bolýarlar. Sebebi Türkmenistanda sady bir reforma edilmedi. Sady taýdan ýa-da finans taýdan vatandaşlarymyz gaty kyn ýagdaýda. Nämçin şu palçyktan, topraktan, ılaydan öý gurup ýaşamaly Türkmen vatandaşlar şunki 21-nji asyrda. Käbir Halkyň Sesi kanalynda ýa-da sosial mediada görenmizde gaty bir gynandyrjy ýagdaýlary başdan geçirýär Türkmenistanda. Vatandaşlarymyz şunki 21-nji asyrda da şu palçyktan öý gurmaly ýa-da şoň içinde hiç bir şert ýok. Şon ýalak derejelerde ýaşamaly. Emma bir tarapyna seredende Gurbanuly Berdimuhammedow şu jenaýatkar toparyň
ağzından çıkan sözleri eşdeňde Türkmenistan aty bir bay, iqtisady tarapdan ösün dip yalan ýa-ni propagandany ýürederler da. Sizin şoňa düşünjäňiz, şoňa pikirleriniz nähili watandaşlar? Bir kysgaçygan bolsa sizin pikirlerinizi alıp halkymyza ýetireli. Men söz alayım. Baş üstüne hoş geldiniz Bahar hanım. Baş üstüne. Hoş bulduk. Salam yurttaşlarım, ýerdeşlerim, beýler, oglanlar, size de salam. Aycahan hanım, yurt bizimki däl. Yer, toprak, o yerin astı üstü baýraklary bizimki däl. Halkynky bolmaly aslında. Halkynky. Bir milletsiz, halksız yurt bolmaz. Ýöne bizim yurdumuza erkimiz ýetenak. Yerden çıkan baýlygymyz, bizim diňe yer astı üstü baýlyk, diňe dual gaz ya benzin däle. Bizim güneş baýlygymyz amma. Her näme diýsen Türkmenistanda bar. Ýöne şol halka berilen ak. Halkın ağzından alıp Rusya, Awganistana uğradı otyr. Onu hemmemizden bilýäs. Ýöne halkda şeýle bir düşünje goýupdyrlar kellesine. Ol kim prezident bolsa şoňky öň ýazygyňky, indi soňra Gurbangulyňky, indi Serdaryňky. Olaryň bari ene topragy ýalag edip düşünýärler-de. Olar nämesi edibermeli ýöne bir ses çykarmaly däl. Şoň ýalak düşünje kellesine goýupdyrlar şoň. Dep arada bir ýaranjaňlar geçýär. Bir zat düşünje bolsa bu toprak hemme zat bizimki, halkynky, yurt bizimki diýjek bolsa ýam kaptaldan bir ýere çykyp şoňa ters düşünje berýär. 8 sotk yer berýändir sana mellek yer, jaý salmagy. Ýöne o senki däl. Jaý sen isleýişiň ýalag edip jaý salyp bilmeýän. Palçykdan salýan, ýöne sana oň çerçöwüni çyzyp berýär. Ene şeýdi saljaksyň. Şoň ýalag edip salmany üýt götseň, onda sen jaý dip sana dokument berjek wagty oňa kol çekmeýär. Oň üstünde bir giden pul berýän. Kol çek gaýrat et. Senki dip aýt. Olya kol çekýär. Sen näçe dollarlap pul berýän oňa. Ondan soň o kol çekýär. Ol kol çekilen ol jaý haçan bir ýykylmaly diýen neme karar çykýança senki. Men öýümşi dip arkaýyna oturup bilmeýän. Haçan ýykyljagy belli däl. Bir ýerden ýol düşýär, bir ýerden o düşýär, bahanalara bitmeýär. Ene arada bir adam çıkış etti da neme diýdi? Ay bir diýdi Türkmençe giyinipdir, ýakalyja şeýce ellerinem şeýdi ben görkezýär bara. Musulmanja gyzjaga diýe aňyrdanam 2-3 tane diýe bir açyk giyinen gelýärdi, oňa şeýle seretdi. Men oňa diýdi o gyzjaga da göňüllük berdim. Egerde oglumy sen ýaşyň uly bolsa, men oglum bolsa oglumy öýlendirirdim, şoň ýanynda görmek islerdim diýdim. Soňra da iş ýere gelip men ağladym diýe. Ya sen geyimiň nämesine ağlaýan? Biz Türkiýede geçmiýär. İstesek çalvyr giýýäs. İster şortuk giyer. Ýöne şonla da bize sen näme giýip ýörsiň diýip bizi gelip sonra çeken ýok. Ýöne biz öz Türkmen eşigimizi giýesimiz gelip şu ýerde giýýäs. Türkmen eşig giy diýip zorlaýan ýok. İstem onu giyer, istem bunu giyer. Edip adama bassa etmeyeceksin. Bu näme diye şu musulmanja gyýjaga her kim şu Türkmençe giyinsin, tahyr bolsun, otursun diye o ýan propaganda edip dur o ýerde. Ine şuňa mende ýaranjaňlar bar. Sen ağla, on ýalany diýen bolsaň, ağlaýan bolsaň, sen Türkmenistanyň ýagdaýyny seredip ağla. Türkmenistanyň içinden ýaş gyzlar, gelinler, ullakan 70 ýaşyndaky aýallar çykyp şu ýerde öz çağası ýalaryň kapysynda hyzmatçy bolup işliyor. Olara gaýşar oturýar, 70 ýaşyndaky aýal şolaryň çaý suwuny berýär. Kahve içer, bu çay yeniler misin? Bu çay soğuktur, bir gaýşary oturýar, ol aýal ýeşenekler şu işleri edýär. Ine sen Türkmenistanyň bir zenany şeýdip işläp ýördi, şoňa ağlamaly. Ol adam giýim üçin ağlamaly däl. Ine şoňa mende ýaranjaňlar halkyň hakyny talap etmesini
öňünü kesip otyr. Hemme zatda. Türkiye'den kıyılar gelişiyor, öýlenip otyr. Säbi bizardy diye Türkmenistandan diye de men özümü kutarjak, şu ýerde öýlenjek, özüni hödürler, şeydi şu ýerde özünden uly ýaşly bir adama durmuşa çykýar da, yeter ki men är tapsam bolýar diye de şu ýerden gitjek, şu ýerde galjak Türkiye'de. Ene şuna namus etip ağlamaly. Aýal gyzlar erkekleriň namusydyr. Öz doğunu bolmasın, başka bir. Mesela men Türkmen. Şu Türkmenistan'ın vatandaşı bir Özbek olsun, Tatar olsun, Tapav diyor. Şoların gyzlary bizim namusymyzdyr, ýaşullarym, erkeklerin şolar namusydyr. Hani şunu düşünmän, men ağladım, ağlapmışım. Türkiye'de bir topar yaş ölüler kaldı. Men çağamı yurduma gidip çağalarımın arasında ölesim gelediğim bir ağlap, yalvaran bir yene kaldı. Yine şulara ağla, namus et. Türkiye'de her Türkmenistanlı değilsen gözünün gıytak bilen seyrediyorlar. Avtobuslara minsek bıktık diye Türkmenistanlılardan bizar olduk. Gidin de kıyıyor. Yani Türkmenistan yurdumuzu şu yandaya getirdiler. Ağlayan olsa şuna ağlamalı. Organları alınıp musula zımıldılar. Yani videoskop koyuldu onun. Gepleşme edildi bu arada. TikTok'ları açtan bağışlarlar. Yani ağlayan olsa şulara ağlasın. Yani bu halkın var ya, ezeneğinin kalmasının önünü keseyenler şular. Şuna meyleş yarancanlar halkın hem zaten önünü kesiyor. Geplecek olsa ağzını yok attırıyor, yumduruyor. Ay, näme şehir akıllı diye mi, näme şehir mi? Buradakiler kuruyormuşlar. Şehirden yani akıllı şehir diye mi? Ya arkada şehir mi? Bunun arkadağı bitmedi, akıllısan bitmedi. Nişalar yani gazın pulu, suyun pulu zaten onu bunu gepleseler de sondan bir gep açtı halkın hakkı diyecek o da. Di o şehir kuruyor diyor. Bitmedi bulan şehri. Daha şoğuzdan bir kursun aylanıp gelip. Bize var ya arkadağlı şehir, o şehir kurmasın, bize fabrik kursun, halka iş ile ütçelesin. Ne deputatların, meclis, ne diye halkın yardayına seyretmeli. Ben diyeceklerim şunun var şu atlıkça. Sağ ol. Sağ ol Bahar hanım. Bol pikirlerin için. Doğrudan şu Türkmenistan'da güneşe bay bir topraklarımız var dedin de yani. Doğrudan şu bizim yurdumuzda güneş, en köp güneş var da. Güneşe topraklarımız güneşe bay bir yurtta ama şondan hiç ili Türkmen halkı hiç açan peydalanmadı. Çünkü tevavi Türkmenistan'da iktisadi yer su reforması edilmendiği için şu. Halkın hiç ili yeri yok. Yani 8 sotuk yalıcık bir mellek yer paylanıyor. Onun içinde näme eksin? Halk onun içinde hiç ekip bilmedi. O bir küçücük yer. Sebebi giden topraklarımız var. Güneşe bay topraklarımız. Ama şuna paxta, şaly bir yeri sağlam çıkarıyan, yeri toprağı zayalayan ekinleri ekip yine halkımız şoň üçin bu garip bir ýagdaýa gelip düştü da. Kıyın ýagdaýa gelip düştü. Şoň üçin hem halkımız yurttan, Türkmenistandan yurttaşına çıkmak isteýärler. Yani aytışımız ýaly şu %90 götürmi halkımızın yurdun daşına çıkmak isteýän üçin Türkmenistan'da hiç iş yok. Ne Türkmen halkının özüne bir değişli olan yeri yok, ya toprağı yok, hiç zat yok. Gelecekte ne çağlarına miras kalacak toprak var, ne ondan şuun kugünde peydalanıp bir ekin ekip peydalı olur ýaly, imit olur ýaly. Günlük bir imitini neme kazanar ýaly toprak yok Türkmenistan'da berilen. Halkımıza paylanıp verilen bir toprak yok. Yine Gurcu Meclisem şu datları Milli Halas Etiş Komiteti 5 ýyldan beri şu datların üstünde işlep şolaryň meýilnamasyny düzüp halkymıza ýetirmek isleýär da. Şonu
şunkü gün bizi size getirel deyip ine şuun yine de ekrana çıkmana mecbur olduk da vatandaşlar. Sebebi şunkü güne çelli yer su reforması, iqtisadi reforma hiç açan Türkmenistan'da edilmedi. Urbanlı Berdimuhammedow emma ona qaramazdan Türkmenistan diye iqtisadi bir ösüşlere doğru gidip baryan yurt dip öwünýärler. Muny Türkmen halky gowy bilýär. Yurdun daşında olsun, içinde olsun. Bu zatlaryň yalandygyny eýam her bir vatandaş bilýär, çağa da bilýär, sadyga giden çağaçyklaram bilýär şu zatlaryň yalandygyny. Sebebi olaryň ejeleri, kakalary yurt daşında. Bir şu maşgalasyny eklemek üçin, çağaçyklaryny eklemek üçin yurt daşında. Hatta şu yurt daşında kıyın ýagdaýda galyp, saglyk ýagdaýlary erbet bir ýagdaýa düşüp, ölüp ýok bolup giden en atalarymyzam bar yurt daşında. Şu zatlara mecbur eden ýene de gelip direnýär şu jenayetkar, başymyzdaky jenayetkar, oşo durnak içindäki hökümetimiz bolup durýar vatandaşlar. Şu ýerden yer su reformasy bize näme peýda getirecek? Näme peýda getirecek? Bahar hanım elinizi kaldırdınız baş üstüne. Hoş bilersiniz. Bizim özümüzün yerimiz olsa ne şu yerde var da giden näçe gektarlap yerler var. Ben aylanıp aňarsana çıkayın yaman kän gittim. Yürüdüm. Hiç biten hakta. Ýasyna gelende bularym bu izinden adam goýberdir. Bahara izine aylandy. O adaş gidivermesin ýene diýip. Ilgap yetip geldi bir adam. Bahar hanım sana gel diýe kaybolursun sonra diýdi da. Ben aýtdym bunun diýdim soňuny çelli gitjek bolýar, näil giýimlik ber diýdim. Oho diýdi. O zaman men sana diýdi bir at getirip bermesem diýdi, aňarsana çykyp bilmersin diýdi. Onun içinde var ha. Hepimiz var. Ýarsına fındyk ekipdir, galan ýeri miweli agaç. Näme diýsen bar da içinde. Näme diýe bir ütgeşik bir miwelem adyny aýtdy, şu wagt onu ejder diýdim bir adam var. Olar diýdi diňe dağda bitýär diýdi. Özüm seret şoň içine su tutmuýarlar. Ýağışdan, gardan su içýär. Bir güýz aýlaryna hemme toplap olanlardan bir gezek ders berýär. Bir baharda bir gezek ders berýär. Bolany galanyň topluca wagtyna adam tutýar, daşardan adam gelýär. İşçiler diýerler daglar. Günlük pulunu berýär adam başyna. Şey diýmem topla diýip. Bizim Türkmenistan'da o zat yok. Benim 2 hektar yerim vardı. Ben öz yerimi kadıydım, parti ettim. Bir yılım su ıtçılığı oldu. Niyasın vaxtıdı. Ondan partane su oran vaxtımda göğünüm su orasını çok rayışına kavun, karpuz bu taraf yemesine de pomidor onu bunu ekiştirdiler. Bir görsem brigat dura elini beylip bunlar çok ayır. Benim aýtdym näme üçin çökmeliydim? Bunu diýdi bu ýerdiňe parti ekilmeli. Men öz yerim däldigini ana şu wagty bildim. Bunu görseler ýykylyp gelýär başlyk görse diýdim. Ben aýtdym şunu men şu ekan ýerlerine sen parti ekilýärmi diýdim. Parti ýok o ýerde. Boş durýar suwat was. Ýöne men şunu çökçük däldigim. Şeydi şu ýyl çökmedim şonu. Bütün komşular bolbydyk. Sen öz yerim däl eken şu ýere. 3 ýyl sen parti kılan 3 yıl doğulmasam elinden alıyor. Eğer de doğulsam üstüne yine de 5.000 tonla diyecek oluyor. 5 tonla vermeli mi? Sonra var ya 5 tonla etip versem indikin 5.500 etip vermeli. 5 tonla 500 kilo. 5,5 tonla. Yanlış olmalı. Bana şey etip vermeli de. Şoň üçin 0 etde goýup bir-birine şeýip öwredýärdiler. Elinden alyp bolmasa. Men yerimden men istlesem 2 hektar yerim mami. Men islersem ekjek. Ýok, onlardan şu parti ekmeli. Bizim özümüzün yerimiz ýok, hiç tadymız ýok. Bizim öýümüz hem ýok. Öýümüz hem sapara aýtdy, buldozer getirip direnýänçe senin öýüň. Hiç tadymız ýok bizim. Hani ilkinde Niyazi biz öz başta çıkan wagtymyzda saparağa dağı şu yerin suwuny halka bermeli edipdirler. Hani nirde o zatlar? Indi ýöne şu täze Türkmenistan'da boljak zatlar halk. Ine şu gepleşikden
dinlesinler. Nähil ýeňillikler bolajak, nähil gowluklar bolajak, halk nähil eşiretde ýaşajak, näme gaty gowy dykkat etsinler. Bolmasa biz bara özümüz iyi çıkmasak yurdumuza, bize hiç mi gazanç bermeýär? Biz bize yetersiz olmalı da, biz bize yetmeli. Özümüz birbirimizin elimizden tutmalı, destek vermeli. Yani Niyaz geldi, 9. klas edendir. Kızlara oku gerek değilim deydi. Adını yazmanı bilse oldu deydi. 9. klasım daşarı yurtlara oku gidip bilmeyen Türkmenistan'ın içinde bir topar pul verip şeydi okarsın diyen bir mani devetti onu var ya. Onu şeyletti. Ondan sonra 11-12. klas oldu. Hazır emindi. Halkın arasında şeyler mışmış yayrat görüyor da önünden şey görüyor. Halkın davleniyesini var görüyor. Men bir yakinim bilen gepleşdim da urra diye indi egzaminem yok hezil oldu diye. Özüm bilimsiz alacağından haber yok çok iyice. Urra diye hezil oldu diye indi egzaminem yok diye. Türkiye'de olsa bana oku deyip ağlıyor, okuyacak deyip ağlıyor, egzamin deyip ağlıyor. Bizimkiler näme diye? Boldy. Kanikula bir girsem hezil ettim deyindim diye. Ya gidiye geliyor, sadaka gidip gelen yer gidip geliyor. Indi şu çağının devletimizin, vatanımızın geleceği şular. Indi bu iyisini alt gidecek çağılır da şular. Şular bilimsiz olsa ne oluyor? Kurbanlı olsa terzi yurt kuruyor, terzi devlet, terzi şehir kuruyor. O bunların bilimsiz cahillerim oturup o terzi daşı uzun bir palçığın içinde oturuyordu. Aşkavatın yanından diye bir terzi şehir kuruluptur diye. Yani bu akıl buna yetiyor. Türkmenistan niye gidip var ya balota, çümük gidip var ya, yok olup var ya, diyen zat yok. Balağını pasırdadım, oğlanlar mamasının oyuna gören yal arkayın geliyorlar. Ne için daha şu uzun Aşkavat'ta arkayın gidip bilmeyeler, arkayın gezip bilen aklar. Aşkavat'ta polisiyalar inşaatta işlerini aylık alacak günleri inşaatın töwerewinde duruyor polisiyalar. Men hakiki bolan zatçılar. Şu yerden çıkan aylarına çıkıyorlar. Sen propiskan yok deyip onu tutuyor. Yanında pulunu alıp kalıyor. Yani biz halkımız bu yağdaya geldi. Polisiyalar kimi koruyor? Şu yerde başka bir yere gelip şu pulunu alacak olsa, eline urvalacak olsa polisiye koramalı değil mi onları? Yok. Polisiyen özleri alıyor şunu. Hakikat şu inşaatın töwerewinde polisiyalar geziyor. Elinde bir pagonda kan bir it bolsa oldu. Şu yerde sümsünçük. Yani şey günlü görüyorlar. 4. yerde duruyor polisiyaları talançı. Mühemmelerem adım sal koyuptur hem yere adamlar geplerin bir on gepini ona satıyor, onun gepini ona satıyor. Yine mühemmeler komitette şey pul kazanıyor. Sebebi vatanımız 4. yerde duruyor. Mene angaydı otunda kurban oluyor edip aysam düşünmüyorlar. Ha diye de gidiyor ha. Gepleşi alı devlet yere otursam. Buna halkımızın indi bu düşünmesi gerek. Biz vatanımızı elimize almalı. Şu çıkıştan sonra dinlerler. Ne ilmeğin namaları var. Halk gözünü açsınlar. O birisi Türkmen, Müslümanca kıyacağız deyip ben ağladım, iş yerime diye. Hele bir cenazede ağlayın, hele yemeğimizi onu ağladım, ben cihil geldi, divem yepliyle, özün erkektirine mindik kesiyor. Buna meyreş ağlayıp, iş yerine gelip bir sehersiz atıyın ağlayan erkekler, hiç açanın bir zenanın arkasında hoşlar oturup bilmiyor. Bir zenanın namusunu koruyabilmiyor. Gerek yerine şu zenanı satmamayı verir inşallah. Ya ağlayan adamla ne der? Bana değmesen oluyor al götür diyor. Ağaç kalsı satarım. Muhtemel koyuverir can için. Yani ağlayanlar şunu yalak şu adam dinlesin şu çıkışı. Oldu. Müslümanca can için ağlayansa vatan için ağlasın. Benim şuna meyveşlerim yüzünden Daşoğuz, Mari, Levap, Balkan ne için millet ayırıyorlar? Yine şuna meyveş bir samsığın yüzünden samsıklar sebepli şular millet ayırıyorlar. Daşoğuz olmasa, Levap olmasa Türkmenistan Respublika olup bilir mi? Bilmez. 5 varmanın biri yok olsa iyam senin ilişkin aksıyor. Şu zatları düşünmeli. Ayrı çıkarsın. Mesela Mari, Levap
daşy Balkan bolmasa aşklardan bir özü respublika olup bilecek mi? Hem mesela mankasnaktır şu otyrlar. Kes çıkart bilmeni. Dina iş yerine varıp ağlar sonra men ağladım. Her kahar meni reşil adamı bolşuna gördüm. Yeni özünü erkek tırnımını kesip hayvan. Näme diye beş erkeği bir kıyımacıdan gitti ya, yani şunyalar erkekleri bir onda da täze kıyımacı der, bir yırtık kıyımacıdan gitmeli, täze kıyımacıda değmiyorlar. Yurdumuz son için elden gitip var ya. Oğazdan geliyor, kırnaktırıp, zat git bilen aklar. Orsa verip otur hemme zaten, yine bizim yaşıcık oğlanlarımız şu yerde okuwa dik gittiler, iyice dik gittiler, urulup yiyorlar. O videosunda gördük ne hile urup yiyorlar onları. İyice dik gittiler. Sonundan hem Urşa'ya duyu verip otur, Urşa'ya gidenin hem adısı oluyor. Daha şurada birinin oğlu ölüp geliptir, Urşa'ya gidip şun grobunu açtırmadırlar. Şu dışına gömdürüyor. Ne var onun içinde? Ne var? Altını koydun mu grobunu açtırmaz yani. Ya bugün gömdüreli, erteli yüzünü at gider diğer yer bir önümüz at mı koydun onun içinde? Belki kurbanlığı için o yerde bir gereğin triyek gelendir. Yani narkoman ya özü. Bu gündüz gömsünler iyice getirmemir, hezret çekeyim diyendir. Yani için açtırmayayım. Ben çağam ölüp gelirdi. Ben çağamın sonku gözü yüzünü görmerim mi? Şöyle yöne var ya, şu daha soğuzlu, oğlu şu ölüp geldi diyen adamım var ya, katı bir gayret eken. Ben başıma düşmesin onu ya, düşse onu var ya parçalarım, ben açarım onu. Yakasını yırtım ederim adamı. Ben doğurdum onu. O çağın doğurunu, ben kağırdı on kağırına. Ne için yeçilge diyeyim şuna? Ben onu 9 ay karnımda götürdüm diyelim. Ben onu ulattım, emdirdim. Sana ne diyelim? Verir yarın ketti Süleyman'la. Yine şunu ya haramzadaların yüzünden halk ne edeceğini, önü iyice yüreceğini bilen aklar. Küçük çağları aysan da oğlunda ne olacak diysen Türkiye işlemeye gidecek diye. Arslan Begam Aykut'ta çıktı onu. Şey divayderdi. Hakikat. Artık benim yapmışsam artık maydır. Mama benim bul olsam sen yanına gidecek diye. Yani şeyle uydular. Sağ ol diyecekler. Şundan da var. Ayşe öyle söz ver. Ayşe öyle yok söylemez mi? Sağ ol Bahar hanım. Bu pikirlerin için doğrudan şu bärde Türklerin köp yerleri var da deyin giden näçe gektarlap yerleri var. İslan zadynam ekip bilerler. Ya da şonu eken miwesi olsun başga uğri iýmişler diye da bularyny. Fındık, fıstık, şoňa zat bolsun, poz, şoňa zatlar bolsun, yurttaşyna eksportam etip bilerler. Rahat. Emma bizde şoňalak ýok. Näme üçin Türkmenistanda ykdysady ýersu reformasy edilmedi. Şoň üçin hem halkymyz şu 8 sotuk bilen ya da 12 sotuk yer bilen gününü görmeli bolýar. Ýa-da bir sosial mediada bir video çykdy da Daşozyň bir ýerinden, Gowadan bir şäherinden, owasyndan bir ýerinden adamyň plança gektar ýeri bar eken, 3 hektarmy, 4 hektarmy. Oňa da miwe ekipdir, alma, şoňaly, şepdaly, erek, şoňa zatlar ekipdir da. Emma şu ekip miwe berip başlandan soň adamyň ýanky şahsyň elinden şu ýerini alypdyrlar. Şonu sosial media çıkıp gürläp durýan adam gördüm. Şu video bilen garşylaşdym da. Näme üçin şey diýerler? Hani Türkmeniň ýanky yerleri nerede, baýlygy halkynky bolmasa onda näme üçin ol adamyň elinden alýarlar şu toprağını? Sebäbi ýersu reformasy edilmedi Türkmenistanda. Bundan 30 ýyl öň saparada biz bunu kän gepleşiklerimizde aşağı çyzyp aýdy otursa, şonu etjek bolan adamlary ortadan aýyrdylar. Şu ýersu ykdysady reformany hatda saparada ýanynda bir näçe adamlar bilen bir näçe owalarda, kolhozlarda deňep görenler. Aty gowy netije de beren. Emma şol adamlary nerede häzir? Kim şoň adyny soranam ýok Türkmenistanda. Çünki hökümetiň başynda oturan, ýani hökümet smoklar bolsun,
ya da devlet işinde işleyen olsun, başka ahli büdjetlerde işleyen olsun, halkımız şolary bilendir. Emma bilen adamlar bardır, gören adamlar bardır. Emma şolary hiç açan soran atlar. Yani çünkü şu zatlar edilte goğulca eken, halkın eken toprak deyip hiç kim öňe çıkmandır. Şolaram olsa, şu oğudan depes okup, yok edip, öldürüp, yok ettiler. Emma bu zatlan entek cevabı katı ulu derecede soralar. Vatandaşlarımız sorarlar bunu. Hemmesi saat mı saat görünüp yazılgıca durandır. Şoň üçin biz şu yer su reformasını etmek için 5 ýyldan bäri ulu işler edip oturan müňlerçe adam var. Şoň üstünde işler oturan şu Merdan Muhammedow alyp baran işini häzir dowam edip oturan müňlerçe adamlar var. Şu yer su reformasy, ahli reformalar edilmeli. Yerleri ellerinden alınan adamlar, şahslar var. İş yerleri yapılıp olur ellerinden alınan şahslar var. Türkmenistan vatandaşları var. Şolaryň yerleri, iş yerleri bolsun, bir zat önüme öndürýän bolsun, şol işledilen yerleri, hemme zatlary izine gaýtarylyp beriljek. Şu täze Türkmenistanda şu gurucu meclisiň alyp barıp oturan Milli Halas Etiş Komitetiniň alyp barıp oturan işleriniň içinde şu mailnamasynda şu zatlar bir görkezler. Her bir watandaşyň aýlyk haky nähil bolmaly. Ya da geljekde şonuň şuň kügüneçelli, şoň çeken jebirleri, türmelerde bolsun, türmelerde ýok edilen insanlar bolsun, şoň ýakynlary, şu zatlary sorap talap etip biljek. Şu mailnamalarda. Şonan biz şu ýerde şu gepleşigimiziň soňuna şu ýerde linkini goýarys. Her bir watandaşymyzyň şonu okup, açyp okamagyny ýene-de birgedek şu ýerden haýyş edýäs. Sebäbi bu biziň şu gurucu meclisiň alyp baryp oturan işlerini her bir watandaşymyzyň bilmekligi gaty zerur. Sebäbi erterki gün hakyny, hukugyny talap etip bilmeli. Şol özüniň ellerinden alınan ýanky şu daşyňyzdy bir adamyň ana bagjaz, eken bagjazy naçelli ellerinden alypdyrlar da. Şonu ýaljak bir ujeýtjak. Gubadağdan eken ana. Şol adam özü çıkıp aýdyp gürrünmekdir ana. Şol adamyň bagjazyna çelli izine gaýtaryp beriljek. Şu geljekde täze Türkmenistanda bolmaly mailnamalaryň içinde şeýle zatlar var. Vatandaşlar şonu hem her bir vatandaşyň okap, gyzyklanyp, girip, seredip görmeklerini isleýäs. Sebäbi Türkmenistanda şuň kügüneçellik hazina ýok diýsen, aty gülkünç zatda. Hazina biz şu täze Türkmenistanda gurup online görnüşine de biz girip görüp bilýäs şoň hazinaň nähili ýagdaýda da. Emma şuň kügüneçellik Türkmenistanyň içinde hazina barmy, merkezi bank barmy, başga beýleki banklar barmy? Olaryň hiç bir halka şolaryň hasabaty berilmedi. Ya-da şu nevitden gelýän, doğal gazdan gelýän, yerasty, yerüstü baýlyklarymyzdan gelýän girdejiler nirä gidýär diýip halkymyz hiç gaçanam sorap bilmedi. Şu täze Türkmenistanda şolary halkymyz talap etip biljek. Şu elinden giden iş yerlerini ýa-ni aýtyşymyz ýaly ince aýtsak, iş yerlerine çelli halkymyza gaýtarylyp beriljek daşy. Vatandaşlar. Başga Aýşegül hanym işte bolmaly da. Hiç zat goşup bilmedi. Bahar hanym goşjaklaryň bar bolsa baş üstüne. Şu goşjaklarym bar. Mailnama şu demeden sesli kitabyny goýýaňyz dämi? Hawa şoň linkini goýjak sesli görnüşi, okalan görnüşi bar da. Şoň mailnama jikme-jik birme-bir punktma punkt hawa.
Öňki köne Türkmenistanyň wagtynda hemme zatlary yalan boldy. Ene haqqy, pensiyalar, hemme zady yalan boldy ýöne. Indi şu täze Türkmenistanyň meýilnamasyny çağaçyklaryň haqqy, bilimi, hemme zady şo ýerde anyk ýerleşdirilendir. Birem hiç yalan ya aldamak, on ýazat ýokdur. Hakikat deme dinlesinler da şonu. Ene täze Türkmenistanyna boljak zatlar şular. Halkın öz ýeri boljak, hemme zady halkın boljak da täze ýurt halkynky. Şoň üçin hemme zatdan hem haqqy boljak şolaryň. Çekinmänem dinläp hakyny sorak biljekler. Çağaçyklarymız okuwly boljak, bilimli boljak. Ýaş juwanlarymız yaş öýlenýärler täze. Ine olar kwartiralarda zatda entejek däldir ýa-da men öý saljak, çaý saljak diýip Russiýa o ýere bir ýere işlemäne gitjek ýeri ýok. O zatdan hemmesini döwlet üçin etjekdir. Bu meýilnamany gowjy dinlemeňizi halkymyzdan haýyş edýän. Şu süründük, bir näçe ýaşymyza geldik, nemetjek diýip Türkiýede geçiyoruz. Özümüz çöýök adamyň hyzmatyny etýärys. Ýene de göwni etmeýe bir zat bolsa. Ine bu hala geldik. Indi bir özümizi ýygnama, toparlama wagty geldi. Ýurdumyza eýe çykmaly. Türkmen bir at ýitiren Türkmen bolduk. Türkmen diýende seni adam ýerine goýan aklar. Bir neme de gyýzlaryň bihadyr, eğer gözleşik gelen etip göz öňüne getirýärler. Erkeklerimiz hem näme diýsen tamam abi diýip ýerine her ullan boljak erkeklerem bir bigaýrat diýip neme göz öňüne getirýärler. Indi özümüzi toparlaman wagty geldi. Ruhuny öldürdi erkeklerimizin. Ýoksa bizim var erkek el yetmez erkeklerimiz var. Ýöne hemmesiniň ruhuny öldürdi. Bular gaýtadan neme sapara aýdyr külden döremeldi. Şon ýaly biz aşagdan noldan döremeli. Indi gaýtadan bir öňkü taryhymiza gelmeli. Ine gaýgy Satabaýevda näle adam bolupdyr. Ine şolar ýaly öňkü hanlar, beýler ýaly bir mert bir türkmen bolmaly. Oğuz milleti bolmaly. Sağ olun Ayşegül hanım, işte olundan wagty bolmadymy, haýata neme telefon zat döndü mukabilemek da. Şu vakitçe şundan ibaret diyeceklerim. Halk nemesin düşünmeli da daşary ýurtlary, kinolarda görýändir. Näçe biz şular ýalyp ýaşaýbilmizler. Ne villaları görýändir daşary ýurtda. Yerlerini görýändir de kinolarda bar aşalatlar. Näçe biz şular ýalyp ýaşap bilemizler. Bizim şol ýalyp ýaşajak bolmaly da ýurtymyza eýesi boljak bolmaly. Sağ olun. Sağ ol Bahar hanım. Ayşegül hanım. Bor. Başdyna aýdyberin. Hoş geldiňiz Ayşegül hanım. Hoş bulduk. Salam kardeşler, salam yurttaşlar. Şu an aýdyp oturan zatlaňyza hemmeti bir halkyň ýaraly ýeri, wawaly ýeri. Ony aýtsam, aýtmasam aňarkylar bilipdi. Ya biz aýtsam, sosial mediada halkyň özü hem çykyp aýdyp ýörler köp zatlary. Şu mahal Türkmenistan ýurdumyzdan yaralanmadyk ýa-da böyle wawaly öý ýokmy diýen hemme öýde şu mähir ýetmeçiligi çağalary mähirsiz ulalmak diýseňmi, maskala institutunyň bozulmalary diýjekmi aýdyp otursaň zat kanda ýöne. Hökümet şu zatlar bizleri aýtdyryp oturman hökümetiň özü şonu bilip aňyrsana ýetipdi. Ýöne näme üçindir halka pidaly iş edeýän halkymyzy daşary ýurtdan gulçulygyndan ýygnap alaýyn halkymy öz ýurdumda işledeýän ýurdumyzy östüreýin diýen pikir ýok. Näme üçin şolarda? Näme üçin özlerini halka ýyrandyryp oturýarlar? Daşary ýurtlarda işläp, ene zatada işläp,
üýüne dolanyp gelenlere ýagşydyr käbirleri daşary ýurtlarda ýogalyp ýa ýene-de şo taýlarda madarlyk alyp on ýaly erbet zatlaram bolup berdi. Şu wagt Kazan şäherinde-dem Üstan denen maşgalamat awtoýa elektriğine uçurapdyr da, onu gynasy bilen eşitdi ony. Şon ýaly şon ýa wakalary özlerem görüp oturandyr. Näme üçindir şu halky şon ýa ýagdaýy türklap oturýarlar. Halky ýurda jemlejek bolmaly, bir dogry düzgün ýurdumyzda dikeljek bolmaly. Şo zatlary hiç akly ýetiren okmakalar halkymyz bolup ýurdumyza eýe çykmaly, baýlyklarymyza eýe çykmaly wagtyrak halkymyzam düşünüp başlasa. Ýöne düşünýän ilatdan düşünmeýänler kän-de köplik gelýär. Ýa düşünmek isleýän oklar ýa agyr görýärler. Öz dödeler da diýip öz düzeljek zaty ýok. Halk ayaklanyp maşgalaňy özüň dikeltdeşiň ýaly ýurdumyzda adaçyk ylgap ilat bolup halk bolup ylgap özümi düzeltmesek hökümet işgärlerinden halka peýda bolmaýjak. Olardyň özüni bilýär, öz kisesini, özleriniň keyp-sapada ýaşamaklaryny bilýärler. Halka düşünjek zady ýok olaryň. Halkymyzy ayaklanmaga çağırýan da şeýerde sözüm jemläýin. Sag bolun. Sağ olun Ayşegül hanım. Doğru bellep geçtiň ha. Aty gowzatlary paýlaşdyňyz watandaşlar. Sebebi Türkmenistanda hökümet diýse, hökümet goşadyrnyň içinde. Bir hökümetem ýok, hökümet gurulmady. Biz hökümeti, prezidenti nämäni hiç haçan biz saýlamadyk. Biz sesem bermedik, saýlamadyk. Şoň üçin bizim öňümizde, başymyzda bir jenaýetkär bir topar bar. Halkymyzyň hakyny iýip, hak hukugyny elinden alyp, yalan propagandany öňe çykaryp oturan bir jenaýetkär bir topar bar da. Şo ýüzden biz yurttaşynda ine gulçylyk edip, ýanky aýtýaňyz ýaly Russiýada, başga ýerlerde ölüp ýok bolup gitmeli halkymyz. Näme üçin hakyny hukugyny talap etmeli? Geljekde şo zatlaryň öňüne geçmek üçin biz gurucu mejlis bolup 5 ýyldan bäri uly işler alyp baryp oturýarys watandaşlar. Bahar hanym goşşoňlaryny elime aldyrdyň. Goşşoğum bar, ine Merdan Muhammedow. Bizim özümizden aramızda söyüp koy nemediler ulanyan adımız Keminemiz. Keminemiz yine Türkmenistan təzeden vurdu. Öz için vurmak için, özüm yaş olan hali. Öz için vurmak için, halk için vurdu. Şu halkın kösenip oturunu, şu diktatörün rejiminin, zulümünün aşağının çıksın yaşlarımız, bilimli olsun. Türkmenistan özün dünya tanıtsın. Türkmenistan dünya tanıtacak yaşlar olsun bizde. Türkmen diyende nähili mert bir akıllı, edermen bir Türkmen olsun, tarihine kaydık gelsin deyip Türkmenistan'ı təzeden vurdu. Alt yapısı bile. Yine fundamentsiz öyler oluyor ya, şon yal değil de fundamentli öyler yal edip, katı kov edip vurdu. Nähili yenilikler olacak. Çağların aladasını etdi hemme zatını. Hiçbir zaman bilimsiz çağı kalacak değildir. Bilen zor bilen okuwa goýberilen çağı bolacak değildir. Çağı özü höwes bilen men okuwdan kalacak değil, men okujak diýip yapışar ýaly derece ýetirjekdi şeýle. Ene Merdan Muhammedowyň neme gaýgysy tabar 1924 ýylda Respublika Türkmen Cumhuriyetini kurdu. Yöneyle Rusya bize baş kaldıracak adam diýdi de onu öldürdüler. Nähäzir halkymız şonu bilmesi gerek. Merdan Muhammedowy ogurlap ekitdiler. Tutup ekitmediler, ogurlap ekitdiler. Aeroportdan ne registrasiýa edildi, edileni var çıkışı.
Ne onun samolyoda minip barayan kamera düşen videosu var. Hiç tadı yok. Onu halka salıp gittiler mi? O belliden ne eyledi aldılar onu. Hala dola gittiler mi? Şon yalık oğurla gittiler. Hazır oğudun depede otuyor şu oğlan. Şu neme halkın erkinliği çıkaracak oğlunu şu yerde azar vermeli değildir. Hazır Türkmenistan'ı kazanıp biz dikeldenden sonra şu oğlanın bir yerine bir zat getirse halk sizin cezanızı kata ağır verir. Yani bunu türme işgərlerine, polisiye işgərlerine, prokuror, hemmenize de aydın şu ministerler, mecliste yalandan çapak çalıyorlar. Hemmenize de aydın şu, hemmenize de tayan vurucu diyecektir. Buna azar verenlere tayan öz diyecektir. Yani ağır olur cezanız. Şunun için şu oğlanı katı kovu saklamalıdır. Bunlar yani oğlan asırda bir gece dünya gelse gelir. Gelmese getirmem bilmeyiniz. Yani bize Allah'dan dilek ettiler. Halk Allah'dan dilek ediyor. Allah edip verir. Yani edip verdi. Kimini hem hadi edip tayarlap verdiler. Şimdi halk şuna iyi olacak olmalı. Şunu yerine dikeltecek olmalı. Yani Allah halını emet versin deyip oturmalı da. Yani kemiğimizin kadrini bilmeli. Şu oğuzdan depen yerlerine daydiyen, şu kemiğine yıkıcı pitip deyirseniz sonra size şappat bolup deyir. Çağaçıkların yaş neslimizin mağnayından sıypacağı oğlan şula oğlan. Baş kaldırdı. Koşuktan vardır zalimin zulümünü, halkı zaliminin zulümünden çıkarmak için baş kaldıran merdan verip koşkan uğrattılar Türkmenistan içinde. Halk şeyle söylüyor, Merdan Muhammedov söyleşimi diyalı, Hazreti Türkmenistan'ı kurdu, onu yerine dikeltmek, o bize düşer, halka düşer. Şunun için vatanımıza iyi olmalı, yurdumuza iyi olmalı, cinayetçi toparı kökü damarı bilen kesip atmalı. Sağ olun. Sağ olun. Bahar Hanım, sağ ol. Fikirlerin için bu nemelerini paylaştığınızına vatandaşlar hemmenize sağ olsun aydiye sebebi şu cinayetkar toporu ortadan ayırmak için yankı aytışımız yali Urcu Meclis Milli Halas Etiş Komiteti ulu işler alp barı oturuşu yali ulu bir mailnamaları hem ortaya çıkardı da şu datların önüne geçmek için şu cinayetlerin şu bolayan cinayetlerin önüne geçmek için ulu bir mailnama işlep düzdü 5 yıldan beri. Indi biz şolary halka yuvaş-yuvaşdan yetirmek istiyoruz. Şu yerde bize katnaşıp bilmedik kardeşlerimiz, meclis agzalary, vatandaşlarımız var da katnaşıp bilmedi iş meselesi bilen. Şoň üçin olara da geljekki gepleşiklerimizde dowam ederiz. Olar bilen hem olaryň pikirlerini hem size yetireriz. Aziz vatandaşlar, şuňky gepleşigimizin aşağına biz linkini goýarys. Şu täze mailnamalaryň Täze Türkmenistanda iş yerlerinin ähli punkt okap tanışıp bilirsiniz vatandaşlar. Şun size bir azajygam bolsa pikirlerimizi yetiren olsak biz gaty hoşal boljak. Şoň üçin biz indiki gepleşiklerimizde görüşençä hemmeňize hoş sağ olun. Gelip beren gyzykly gürrüňleriniz üçin, halkymyza yetireniniz üçin, pikirlerinizi paýlaşanyňyz üçin aşağına yorumlarda da ýazyp bilersiniz. Belki ol täze mailnamalara goşjagyňyz, aýyrjagyňyz bardyr. Öz pikirlerinizi ýazyp bilersiniz vatandaşlar. Hoş sağ olun, geljekki gepleşiklerimizde görüşençä. Hemmeňize sağ olsun aýdyn. Köp sağ olun. Eleştirmäge biz açyk. Eleştirmeler, ýazyp bilerler yorumlarda, islegini, kemçiligi hemme zady. Köp sağ olun.